وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وتحقيق biz şolarga dünýäniň azabyny dahatdyrarmyz, ahiratın azabından owal. Şayet şolar kafirlikden we fasyklikdan tövbe edip ruju etsinler diýip. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. وَكِم zalimrakdyr? Ol bir adamdan ki şoňa özüniň Perwerdigarynyň aýatlary bilen nasihat edilipdi. Ondan soň şol Hudaýyň aýatlaryndan ýüze urup eraz edipdir. Biz mujrimlerden intikam alýandyrmyz. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. وتحقيق biz Musaga kitap berdik, yani Tawratny berdik. Pes sen ey Muhammed, Musaga mulagat edenligiňde şekde bolma. Sen Meraç gecesinde Musaga we başga peýgamberlerge mulagat edip tataşanlygyň hakdyr. We biz şol Tawratny Beni Israillerin dogry ýola hidaýet etýän aýlandyrdyk. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. We biz şolardan bir neçesini rehber we peýşwa aýlandyrdyk. Adamlaryny biziň emrimiz bilen hidaýet edip erşad etýärdiler. Maşakkatlara we bela we musibatlara sabr etmekleri sebäpli we biziň aýatlarymyza tasdiq edip iman getirmekleri sebäpli. İnne rabbeke huve yafsilu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Tahqiq sen Perwerdigaryň Kıyamet gününde kafirler bilen müminlerin arasında hüküm eder. Dünyada dinin barasında eden ihtilaflar hakkında. أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ أَفَلَا يَسْمَعُونَ. Aya şolarga, yani Arapların müşriklerine rahnama bolmadymy? Biziň şolardan odal köplerçe garynlarynyň ählilerini helak etmegimiz. Keşo müşrikler şolaryň jaýlarynda ýörüp gezýändirler. Tahqiq şu işte nişanalar we alamatlar bardyr. Aya eşitmeýärlermi? أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُهُمْ أَفَلَا يُبْصِرُونَ. Aya şolar görmedilermi ki biz otsuz yere suw ýetirip pes şoň wesilesi bilen ziraatlaryny wujuda getirdik. Keşondan şolaryň heýwanatlary we özleri iýärler. Aya şolar görmeýärlermi? وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ve kafirler aýdarlar, Hudaýyň bendeleriniň arasynda hukmetmegi haçan bolar we haýsy wagtda bolar? Eger siz dogruçy bolsaňyz. قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ. Ey Muhammed, sen şolaryň jogabynda aýt. Bendeleriň arasynda hukmedilen gününde kafirlaryň iman getirmegi olarga peýda bermez we şolarga muhlet de berilmez. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ. Pes sen ey Muhammed, kafirlerden ýüze wur, olaryň tasdiq etmeýänligine ähmiýet berme. Sen Hudaýyň nusratyna muntazir bol. Kafirler da sana bir hadise